Salam dostlar, bugünkü videomuz Yumut Türkmen tayfasının gelip çıkışı barada. Videomuza başlamadan öňürti size bir daha diye atlatmak isteýärin. Eger videomuz göwnüňize yarasa ve şuňa medeş videolaryň gelmegini isteseňiz, like koymagy ýatdan çykarmaň. Näçe like koýulsa, şonça da YouTube platformunda bu videonyň giňden ýaýramagyna sebäp bolýar. Türkmenleriň ulu tayfalarynyň birine Yumut diýilip, bu tayfa Günwatar ýa-da Şagadam Yumutlary we Demirgazyk ýa-da Daşuul Yumutlary diýen iki topara bölünýär. Bu tayfanyň ulu topary Eýrandaky Türkmen sehranyň ilatynyň aglaga bölegini düşse, onuň bölük büçük toparlary Owganystanda we Garagylpagystanda hem duş gelýär. Yumut diýen ad juda gadim bolsa da, bu ady göterýän il taypalyk derejesine giçki orta asyrlarda, ýagny Mongol gyrgynçylygyndan has soň ýeten bolsa gerek diýip çak edilýär. Çünki Abulgazynyň Türkmenleriň şejeres ad işinden öň ýazylan çeşmelerde Yumut diýen ada duş gelmeýär. Abulgazy hem bu sözü taypa däldi, Tiräniň, kiçi etnik toparyň, urugyň ad hökmünde ulanypdyr. Onuň ýazmagyna görä, Yumut Salyrgazynyň neberesi bolan Öwürjük Alpyň neslindendir. Yumutlaryň Balkan maňgyçlyk etraplarynda Salyr iliniň türlü böleklerinden ýygnanyp, taypa derejesine ýeten bolmagy mümkindir. Çünki birinciden Abulgazy Yumuty Salyryň göskün neberesi hasaplaýar. İkinciden bolsa Ersari, Saryk, teke taypalar bilen birlikde Yumutlar hem hut 16-njy asyrda da Daşky Salyr diýip adlandyrylýan taypalar birleşigini degişli bolupdyr. Üçüncüden Yumut bilen dogan hasap edilýän Gultogyň ady, urugyň ady hökmünde Salyr we Ersari taypalarynda saklanypdyr. Başga da ençeme Yumut urug tireleriniň adlary hut şu taypalardaky etnonimler bilen dogry gelýär. Yumut diýen etnonimiň gelip çykyş we anlatýan manysy barada ylmy çeşmelerde türlü pikirler ortağa atyldy. Olary mysal edip, belli Türkmen magarifçi alymy Nazar Yumutski onu Salyrgazynyň neberesi bolan hem de 12-nji asyryň ahyrynda, 13-nji asyryň başynda ýaşap geçen Söýnühan diýen belli şahsyň Yumut oglunyň, ýagny taypa başynyň adyndan emele gelen hasaplaýar. Etnograf alym Atajykyýew bu adyň manysyna degişli iki rowayaty il içinden ýazyp alypdyr. Olaryň birinçisine görä, bu söz Yum it, ýagny it ýatagy diýen manydadyr. Çünki hürri çağa dogan bir ayal bäbe gundap it ýatagyň içinde goýýar. Kemale gelen bu çağdan dören ile de Yumit, Yumut, Yumut diýen ad galýar. İkinci rowayaty görä bu söz Yow, ýagny ýagy we mut we mat sözlerinden emele gelip, ol ýagyny ýeňýän diýen manydadyr. Ilmy taýdan seredenimizde getirilen düşündürüşleriň hiç bir hakykata dogry gelmeýär. Bu ad barada geçen asyryň ortalarynda Türkmenistana gelen Macar alymy Armini Vambeli'niň pikiri üns bermäge münasipdir. Ol Yumut diýen etnonimi gadymy türki dillerde il, halk, taypa, topar manylarynda ulanýan Yum sözünden we ut goşulmasyndan hasaplaýar. Yum sözü bu manyda häzirki türkmen dilinde saklanmadyk bolsa da, bu söz yumak, yumurtka, yumruk, yumri, yumalak ýaly sözlerde häli duş gelýär. Uýgurlarda bolsa Yumut sözü toppak, topar. Gadymy türki dillerde bolsa yumgy, yumguluk sözleri, ýagny ýygyn, jem manylarynda ulanypdyr. Hawa dostlar, bugünkü videomuz kıskaça şundan ibaret. Eger araňyzda Yumutlar hakynda bilýän ýa-da eşiten zatlaryňyz bar bolsa, videomyzyň aşagynda öz tesbirlerinizi ýazyp bilersiňiz. Hoş sag bolun, saglykda görüşelim.